Türkiýede we Siriýede bolan helakçylykly yer titremeleriniň izi bilen türkmen hünärmenleriniň ýurtdaky gurulýan jaýlaryň hili bilen bagly eden duýduruşlaryndan soň Prezident Serdar Berdimuhammedow ýurtdaky guruluş işleriniň ýokary hilli bolmagyny tawsyrdy. 20 fevralda geçirilen iş maslahatynyň dowamında Berdimuhammedow görnüşinden ýurtda gurulýan binalaryň berkligi barada hem gurrun etdi. Resmi mediýanyň anyklaşdyrmasydan ýazmagyna görä, Prezident gurulýan binalaryň guruluş işleriniň ýokary hilli bolmagy barada degişli tawsyrlyklary beripdir. Bu tawsyryk Türkiýede we Siriýede bolan güýçli yer titremelerinde 10 miňlerçe adamyň helak bolmagy bilen guruluş işlerindäki harsallygyň we jogapkärsizligiň sol sanda giň ýaýrandygy aýdylan korrupsiýanyň habar terişçileriniň tas esasy temasyna öwrilen wagtyna gabat geldi. Bu diňe bir Türkiýede däl, ise Türkmenistanyň Merkezi Aziýa boýunça goňşy döwletlerinde hem eýýäm 2 hepde töwereg wagt bäri häkimetleriň gün tertibiniň esasy meseleleriniň birine öwrildi. Emma 9 waldan ýokary seismik aktiv ýerde ýerleşen Türkmenistanda bu mesele soňky günlere çelini resmi derejede gozgulmandy. Türkiýedäki 6 fevraldaky yer sarsgynlaryndan soň bir näçe türkmen guruluş hünärmenleri azatlyk bilen habarlaşyp, Aşgabatda we Tebütlerde gurulýan binalaryň köplenç gyslanmaç hil talaplaryny ýeterlik berja etmezden galdyrylýandygyny, olaryň 5 balyk yer sarsgynyna hem çydaman yer ýygsan boljakdygyny duýdurdylar. Azatlykda bu barada çykan maglumatlaryň izi bilen Berdimuhammedowlaryň ulusy, ýagny halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow ahalyň täze dolandyrys merkezi Arkadag şäherindäki guruluş işlerini seljerdi. Bellimeli ýeri mundan öň azatlygy maglumat beren türkmen arhitektorlarynyň biri hut bu şäher barada gurrun edip, onda galdyrılan binalaryň oýlansyksy planlaşdyrlandygyny, ulanylýan guruluş terişçileriniň hem hiliniň pesdigini belläpdi. 18 fevralda Tebütte tapar eden öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow guruluş işleriniň ýokary derejede alınıp barylmalydygyny tawsyrdy we bu meseleniň degişli resmiýetleriň bir gözegçiliginde bolmalydygyny aýtdy. Türkmenistan Türk guruluş kampaniýalarynyň milliardlarça dollar durýan guruluş şertnamalaryny almagy bilen soňky 10 ýyllyklarda uly guruluş meýdanyna öwrildi. Sol bir wagtda türkmen guruluş hünärmenleri ýurtda bina edilýän detgallaryň ygtybarlylyk meselesini has öňden bäri gozgap gelýärler we olaryň seismik şertleriň hasaba alynmazdan gurulýandygyny aýdarlar.